59-njy jelese Fykhy Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Mekruhaty namazdan, namazyň sogabyny azaltýan, Allah Taalanyň kabul etmekliginiň öňüne geçýän zatlardan ştada ulamalarymyz, Hanefi mezhebiň ulamalary inçe zat ýygnapdyrlar. Geçenki jelesede geçdi. Haýsy bir adam namazda mekruh diýilýän zady etse, ol adam günäkär boluglana gadar ýerlerde, mekruh tährimi bolsa. Mekruh tenzihi bolsa, onda halafa edep edipdir, ýene-de bir söýgüli iş etmäpdir. Onda bulaň arasynda haýsy mekruh tährimi, haýsy mekruh tenzimi niýetdir getirmäpdir ulamalarymyz. O şu taýdan bize gerekli şiň hemmesine näme? Gaýym bolmaklygymyz. Onda şu taýdan, ýani hä, bu da bir gürrüň, eger ehýanan haýsy bir adam mekruha, hala tährimi bolsun, hala tenzihi bolsun, umumy suratynda ony öwürläp okymaklyk gerek däl ýöne. 37-nji murad näme? Fasyla endakdan der namaz haý farz baýyk sure kuta miýany do sure kanara kandes. Men gözäň Kur'an okyp barýarsyň, awak tertiplerimiz gürrüňlerimize geçdi ki, Kur'any depeden etek okyp gaýtmaly diýdi. Depeden etek bolanda näme bolýar? Hamana Etekdäkiden başlasak şa awdarak düşüneýli. Elem tere keyfäni uça okymaly. Lilä Kureýşe soram okymaly. Ereýtel diýen soram okymaly. Indi näme? Inna atayna kel kewser baş eýdem. Şeýlen etekden gaýtmasyny. Indi bir adam farz namaza diýipdir da. Farz namaza diýişinden şu belli bolýar. Sünnet namazlarda ewlin artlyn etdiň kä muşkil ýok diýip aýtjak bolýar. Düşýärmi? Sünnet namazlarda sen Namaz öwlin artly eden bilen irady ýok diýip aýtjak bolýar. Sünnet namazy eger arada bir sura galdyrsaň-da irady ýok diýip aýtjak bolýar. Indi dykgat öde gürrüň çaşyrmaýyn. Bir adam näme etýär? Öwünçä farz namazyny Elem tere keýfäni okaýar. Leýlä Kureýşi okaýman Ereýtelini okaýar. Şu dogry däl diýip aýtjak bolýar. Ýani wagty sen Kurany aňyrdan okyp gelýäň, eger sen ehýana Elem tere keýfeden soňra başga sura goşjak bolsaň, ara näçe sura okaýjak bolýar? Iki däne sura okaýjak bolýar. Elem tere keýfäni okadyň hawa, Leýläf Kureýşi okyma, ondan soňram, ondan soňra näme? Ereýtellezini okyma, indi nämäni okyma? Inna ateyna kel kewser oky diýip aýtjak bolýar. Düşündip bildim näme? Ondan şo taýdan her wagtda hamana eger bir wagtda iki bir sura ara oklamaly bolsa, awala gawsy näme şu tertip bilen gaýt. Ýok, tertip bilen gaýtmajak da bolsaň, onda şu ara iki däne sura oklamaly bolýar. Başga bir mysallar bolýar. Tebbet ba. Tebbetden soňra näme? Kul huwallah ba. Ondan soňra falak ba, ondan nas ba. Bu näme diýýär? Tebbet okaýar. Tepbetden soňra näme okaýar? Felak okaýar. Şi ýalňyş diýip aýtjak bolýar. Belki näme bilmez, tepbetden soňra kul huwallany okymaly däl. Eger ara galdyrjak bolsaň, şeýdmi? Ondan soňra näme? Felakda okymaly däl, Nas okymaly diýip aýtjak bolýar. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Şo suratynda ara iki däne sura okymaly. O hem berde mesal beripdir. Mesela manan deýin ke diýipdir. Derreke da sure tekasura bakan elhakum tekasur okaýar. We derreke da bundan sure weylul likul humezan okaýar. Arada näme galypdyr? Wel asr galypdyr diýe. Sen niýe eger Kuran okyp gelýärkäň aňyrdan arada bir sura galdyrma. Belki galdyrjaksoň nä sura galdyrmaly? Azajygy iki sura galdyrmaly diýip aýtjak bolýan. Düşündikdämi şu gürrüňi? Dykgat ediň we-de biziň öz türkmençiligimizde edep daşy şuny raýat etmeli biz. Kähe adamlar bar, gürrüň berende gürrüň berýär, berýär, düşündiňmi diýýär-de. Oňa düşündiňmi diýmeklik kän bir gelşikli zat däl. Belki düşündirip bildimmi diýmeli-de. Şu kepi awdan aýtmaklyk höwre gerek zat. Pygamber Hudaý sana şuň başga ki zatlaryny öwredipdir. Kuran meň ýadymdan çykdy diýmeli diýipdir-de. Kuran ýadymdan çykdy diýmäň diýipdir pygamber. Ýadymdan çykarly diýiň diýipdir. Ýadymdan çykdy diýende bir Kuran ma ýatdan çykyp bir Kurana bir teleke zat nisbet berilýän ýalak bolýar bilýäň. Şu taýdan şu kefi dogrulamaly. Kuran ýadymdan çykaryldy. Ýani kemçilik kimden? Kemçilik menden. Kuran şu gawlugynda du. Kuran ýadymdan çykdy diýende bir hem çykmaklygy Kurana nisbet berilýär bilýäň. Şon ýalak zatlary raýat etmeklik gerek. Hamana şo beluşlaň arasynda bar. Metjidi ola ýykdyk diýmeýärler. Nazor zatda metjidi ýykmak bilýäňmi? Seni niýet haýyr ki, metjidi ýykypdyr, abat etjek bolýar. Ola metjidi biz diýä şehit etdik diýýär. Metjidi abat etip ýat diýmeli. Şu metjidi ýykdyk diýmek şu kelemäň özi, kefiň özi bir bir awadan kep diýen. Hop, esli mowzudan çykmaýly. 38-nji näme? Nanahaden dudas berduzanun der ruku. Ruku etýär, ýöne şeýle ellerini şeýle sallap etýär-de, bilýäň. Elini iki dyzynda goýmaýar. O da näme? Kerahiýet zadyň biri Pygamber Hudasynyň tertibine görä-de. 39-njysy Nanahaden dudas berduran der teşehhud we der jelse miýandu sejde. Ýaňky etäde oturanda näme? Şeýdip oturýar, bilýäň. Iki elini iki gapdalyna goýýar. Ýa-da iki sejdeň arasynda iki elini buduň üstüne goýman, iki elini iki gapdalyna goýýar. Şunda kerahiýete başly hem dogry däl. Kyrklanjy murat näme? Hamýaza keşiden parlamaklyk diýipdir. Parlamak. Parlamaly bolanda bir adam hop parlamaklyk gelýär. Ulamalar tejribe suratynda bir zat aýdypdyrlar. Bir adam parlajak bolsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýadyna salsa, şu adam parlamaýar diýýärler. Tejribe taýdan şi bir mujarrep da bir tejribe edipdir ulamalar. Ondan bärde de hem parlamaklyk sana gelse, Awalky bir näme etmeli şony agzyň ýum saklamaly. Agzyň açmaly läden. Şon Pygamber Hudaý aýdypdyr, bir adam parlanyny agzyny açsa, şoň ýüregine şeýtan girýär diýipdir. Onam şo taýdan eger ehýanynda bilmände bir agzyň açsa parlarsaň, şoň yzy ýanynda auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Şoňa meňzeş bar Hudaýa sygynmaklyk gowy ýani. Ozam eger ehýanan agzyňy ýumup bilmediň, aňyrdan gelen zat güýçli boldy. Onda näme etmeli şeý namazda duran ýerinde şeýle sag eliň aýasy bilen şeýle ha agzyňy şeýle tutmaklyk gerek. Bolmasa sol eliň yzy bilen. Bäzen kitaplarda gelipdir sag eliň yzy bilen ha sol eliň aýasy bilen diýipdir. Haýsyny etseň edamaly. Şu suratynda habardar bolmaly. Benan eger ham ýazyp bir bir galebe kâr baýat anda furu bendet beýinki birun dest rasyhysa berdahan içmez. Ýakyn bunu muhtasar suratynda açyklapdyr. Düşdämi şu gördüňi? Pes onda Parlamaklyň haddil-imkan öňüne geçmeli, ýogamda ýaňky suratynda häk etmek bolýar. Din yslam bir äjip bir din. Meni seniň bir jamaada-da seň abraýyňy hefazat etýär. Ýöne sen jamaada sen gezip ýärsiň, şo tada-da seň malahym bir gyýafaňy, suratyňy, syratyňy bet şekil edip kökezmesizlige Hudaý Tagalanyň pygamberi ýol goýupdyr. O näparam sen wagty sen şu bir adam Parlanyna o agzyna açyp gelýär aňyrdan bilýäň. Otam şu küllen adam betşekil bolýar. Has sen şu wagt bana motor münüp gelýän adamlar sen bärden görýärsiň. O aňyrdan ertir namaz çöreke gelýär, agzyna açyp gelýär aňyrdan. Oň şoňa betşekil etýän zat adamzatlary. Şoňa özüň adat bermeli. Şu näme? Şol agzyňy ýymmaklyga. Men şu malahym oglanyň medresesine bardym. O şonda bir kelasda miz nimket ýok. O munyňy näme diýdim, onda miznimketim az diýdi. Nobaty bir kilo her gep, her gün bir kilo şol häki miznimketsiz miz häki kilosy gelýär diýýär-de. Her her günde bir kilos gelýär diýýär. Onuň şoň üçin ýüzün ýatan oglanlar bar. Dogry ýüzün ýatýarlar-da namazhanada bilýän. Otam şo zatlary oglanlara öwretmeli. Şu oglanlar şo kiçilikde öwretmeli. Ki ýüzün ýatmak şeýtanyň ýatmasy. Ýüzin ýatmak jähenneminiň ýatmasy. Ýüzin ýatsa adamzadyň alat tenasüs zady oglan şoň ýere degip, şu suratynda şol yzyndan geljekde şol malahym gümrahiýe çekmekine sebäp bolýar. Şu wagtdan şu zatlar habardar bolmaly. Çe oglan bolsun, çe gyz bolsun, ýüzin ýatmakda öwretmeli. Gapdalyn ýatsyn, o gapdalyn ýatsyn. Be her nefi garnyň üstüne sap ýatmasyzlygy öwretmeli oglan şoňa. Hop, ondan soram jawap dadan salam ba eşare diýipdir. Bir adam namazda, bu namaz okypdy, aňyrdan bir Esselamu aleýkum diýýär. Bu-da hop keplese gülen namaz batyl bolýar. Şeýtýär eli bilen şeýle. Şeýle we aleýkum esselam diýip batdygy. Şunda kerahiýeti bar, şol hem dogry däl. 42-lenji näme? Gerekden şepeş derhal namaz we koşdan an. Bütbere bar. Çybyn da şeýle. Şoňa meňzeş bar ahim sen Allah'yny tutup öldürmeklik, zaýa etmeklik. Şola da kerahiýet bar. Jydamaly. Hawa, jydamaly şu zatlarda jydamaly. Saňa diýsem barahym bir nagadar şu wagt bir bihut zadyň üstüne fesadyň üstüne tutulýan adamlar bar. Şallyga jydaýarlar. Erteki günde jamada gelip gyýafa urup aýtýarlar. Sen ki Hudaý Tagalaň öňünde dursuň. Sen Hudaýyňa ybadat edip dursuň. Ruku edip dursuň, sejde edip dursuň. Şu halda nahaýatan muaddabana durmaklyk gerek ýaly. Beter-de hop awuşdyryp zat edip dursa, O şo suratynda bar ahim sen bir hereket bilen iki hereket bilen ejazaň barda ýani bilýäň. Şo suratynda on bir zatda soralýan şu arada çybyn öldüripdirsiň gan çykypdyr ondan da. Harammy ýok haram däl. Şonlar akyp duran gan däl ýani. Hem de gan irady ýok ýani şo suratynda. Habardar bolmaly. Başga bir gijiýenini zaýa şoň habardar bolmaly. Bir gijiýenini hama sen duň da sen awal kamanda kyýamda duň. Iki tarap tutup da gaşymana ejaza bar. Jyda bilmeseň. Ruku gitýän salam ýene iki tarap, sejdä gitseň ýene iki tarap. Her rukunda şeýle etmeklige ejaza bar. Ýöne yzly edin malahym üç tarap etseň, onda näme bolýar? Onda namaz küllen bozulýar ýani. Allah temize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.